ýyllar bolsun, söwdaňyz bolsun, öz ýüregiňe görä bolýar hemme zat. Şolar ýaly. Meňem bu çağme sen beýmeleriň bedäkdi. Köp sağ olsun aýtmak isleýär. Elbette. Feridine Amalia. Bizim ihwanna meselelerini diňe tavsiye etdiler. Bak mende bir teklif bar. İlki başında bir o medeni in hit aýdymlarda birini aýdyp berseň. Pelwan şumat ýan ýakyna täzeýdim çykardım o dönýänmişimdi. Elbette. Elbette. Ýylgylamyzyň söýgüsine baglandy. Başsyna. Aýdym bilen başlaýar. Baýaly gitdi onda. Salam ince. Hemmemiz bileceğiz.